Sowal. Ümmülmez tokoy. Giden bir tokoy. Yok ortundan garga uçup barya. Pikir etdik. Birdenem ürbet yağış yağıp başladı. Garga bundan ayrık uçuşunu devam ettirip bilen o. Ol goğanmalı bolýar. Jengellik, tokoyluk, inni sowal. Beýle ýagdaýda garga haýsy agaja goňar. Wagt gider. Ýaglasan. Biziň toparmazdan anne täş jogap ber. Şa beren soragyňyň jogaby öyle gaçyň. Kabul edýär. Öyle gaçda.